Esselamu Aleyküm, izleyiciler, aziz doğanlar, aziz Türkmenistanlılar, ümmeti Muhammed. Yine de bir gerek Ramazan ayının bugün hem 28 Ramazan 1445 ve 7. April 2004 yıl miladi kıymına göre. Yine de nesip edenler Kadir Gecesi Bärek Ramazan'ın sonki 10 gününde saklıdır. Şonun içinde gözlemeklik ündöwedilýä maslahat berilýändigi üçin Peýgamber Aleyhissalatu vesselam tarapyndan alimler tarapyndan biz ýene-de şonu dilek dualarymyzy etmekligi eksik edemizäk we ýene-de bu çykyşymyzy Kadr suresinden başlaýarys. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadr hayrun fi şehr تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Tahqiq biz onu Kur'an'ı Kadir Gecesinde indirdik. Sen Kadir Gecesinin nämedigini nätip biljek? Kadir Gecesi mün aydan hem hayırlıdır. Ol gecede perişteler ve ruh Cebrail özlerinin perverdigarına ruhsadı bilen özlerine tapşırılan ähli işleri berca etmek için yere inerler. Ol gece täzeden atýança salamatlyk bolar. Sağlık, salamatlyk bolar. Sadakallahul azim ve bu gününe nesip edenin Kur'an-ı Kerim'in 90 Beled, 91 Şems ve 92 Leyl süreleri ki Beled süresi şehir sözünden alınandır. Ol şehir olsa Mekke şehridir. Sürede Allah'ın insanlara veren nıgmatları ve kudreti yatlıdılıp ölümden sonki diriliş barada gurrun verilýär. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihazal beled ve ente hillun bihazal beled ve validin ve ma veled. Laqad halaqnal insane fi kabadin. Yahsebu en la yaqdira aleyhi ahadun. Yekulu ehlektu malen lübada. Yahsebu en lem yarahu ahadun. Elem nec'al lehu aynayn ve lisanen ve şefeteyn ve hudeynahun necdeyn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen bu mübarek şehre, senin bu şehre girişine ol ata ve onun zürriyadyna kasam bolsun düşündürüşi ayette ata ve onun zürriyadı diýmek bilen Adam ata ve onun neberesi yani bütün adamzat gözüne tutulýar. Biz insanı bir näçe muşakkatlıklara, synaglara ve kynçylyklara duçar bolmak üçin yaratdyk. Ol insan özüne hiç kimin güýji ýetmez diýip pikir edýärmi? Ol övünüp men epesli baýlyk sowdum diýer. Ol özüni hiç kim görýän däldir diýärmi? Biz onu görmek için göz, yüreğindekini aydara dil ve iki dodak vermedik mi? Onu iki depani hayri ve şeri görkezmedik mi? فَلَقْتَحَمَ الْعَقَابَةَ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَابَةُ فَكُّ رَقَابَةٍ اَوْ إِطْعَامٌ فِي يَوْمٍ ذِي مَسْغَبَةٍ يَتِيمًا ذَا مَقْرَبَةٍ ev miskinen za metrabetin sümme kâne minellezîne âmenû ve tevâse bis sabri ve tevâse bil merhameti ulaike ashabul meymâneti vellezîne kâferû bi âyâtina hum ashabul meş'âmeti aleyhim nârun musadetun. Emme ol kyn depäni aşyp bilmedi. Sen ol aşmasy kyn depäniň nämedigini
kıyamet azabından halas edecek zady bilýärsiňmi? Ol bir guly azatlyga çykarmakdyr. Ýa-da gytlyk döwründe, gytlyk zamanynda mätäje tagam ýetirmekdir. Ýa-da garyndaş bolan ýetime hossar çykmakdyr. Ýa-da bir mätäji miskini doýurmakdyr. Soň hem ýürekden iman getirip bir-birlerine sabırly we merhemeti wesiýet edenlerden bolmakdyr. Ine bular hasap depderleri sag ellerine berilen sag tarapdaky insanlardyr. Bizim ayetlerimizi inkar edenler bolsa çep tarapdaky insanlardyr. Olaryň jezasy üstlerine kapylary berk yapılan ot dolar. Sadakallahul azim. Allahu Teala bizi kitapları sağından verilenleri, amalları hayır amal edenleri ve rızasını kazanan bendelerden eylesin inşallah cümlemizi. 91 Şems suresi. Şems suresi Mekke'de inen sürelerden bol 15 ayetden ibaretdir. Adını ilkinci ayette ağzalayan gün sözünden alandır. Bu sürede insanın hayra ve şerre ukyply yaradylandygy aýdylyp insanlaryň ihtiyarlaryny hayra ulanmagy ündelýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Bismillahirrahmanirrahim. Veş-şemsi ve-duhaha vel-kamer ize telaha ven-nehar ize cellaha vel-leyli ize yakşaha ves-semai ve ma benaha vel-ardi ve ma tahaha ve nefsin ve ma sevvaha fe-elhamaha fujuraha ve takvaha kat eflaha men zekkaha ve kat haba men dessaha. Güne ve onun yaktı şöklesine, onun izinden gelen vakti aya, günü eşkar ediyen, dünyanı yaktıldayan gündize, onu günü tümlüğü ulan kaplap alan gice, asmana ve onu bina edene, yere ve onu yazıp düşene, cana ve onu şekil verene, onu elbetliği hem de ondan saklanmanın yolunu salgı berene kasam bolsun. Öz canını maddi hem ruhu kapalardan pekleyen kişi halas olur. Onu canını günahlar bilen örten ziyanı, onu canını günahlar bilen örten ziyanı sezevar olur. Öz canını maddi hem ruhu kapalardan pekleyen kişi halas olur. Canını günahlar bilen örten ziyana sezevar olur. Kezzebet semudü bi tegvaha izin be'ase eşkaha fekâle lehum Resulullahi nekatallahi ve sukyaha fekezzebuhu fe'akaruha femdemdeme aleyhim rabbihim bizenihim ve sevvaha ve la yekhafu ukbaha. Azınlıkları zararlı Semud kavmi peygamberlerinin haber veren hakikatlerini yalan hasaplap inkar ettiler. Olaryň iň erwedi düýäni soýmak üçin öňe çykany bu inkarlary has hem artdy. Allah'ın ilçisi salih olara Allah'ın düýesini soýmakdan ve onu soý yakmaga, su nowatyna karşı bolmakdan saklanyň diýdi. Emma olar onu peygamberi inkar edip düýäni soýdular. Olaryň Perwerdigäri günahları sebäpli üstlerine azap indirdi ve olary ve ol yeri yer bilen yeksan etdi. Allah'ın öz veren azabynyň netijesinden korkulusy ýokdur. Sadakallahul azim. Allahu Teala bizi cümle alemi, cümle adamzady, cümle ümmeti Muhammedi, cümle Türkmenistan'ın pek niyetli halkını, insanlarını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine uyanlardan, Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'ine veren buyruklarına uyanlardan eylesin inşallah.
gaflatdan oýarsun inşallah. Aňyzy birlikde, jewislikde iman bilen bizi birleşdirsin inşallah. Ve 92. Leyl suresi. Leyl suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 21 ayatdan ibaretdir. Sürenin ady ilkinji ayatda agdalýan gije manysyndaky leyl sözünden alınandır. Bu sürede insanyň zähmet çekmegi, gaýrat tagalla etmegi, manyly ömür geçirmegi üçin etmeli işleri, ýaxşylaryň we ýamanlaryň ahiretdäki netijeleri barada aýdylýar. وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَى وَالنَّهَارِ إِذَا تَجَلَّى وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى إِنَّ سَعْيَكُمْ لَشَتَّى فَأَمَّا مَنْ آتَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى وَمَا يُغْنِ عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen, tümlüğü bilen gurşap alan giýje, ýagtylyk salýan wagty gündüze, erkegi we aýaly yaradana kasam bolsun. Elbette sizin işleriniz dürlüdürlüdür. Kim emlägini Allah'ın ýolunda sarf etse, günälerden saklansa ve iň gowyny Allah'ın birligini tasdiklasa, biz onu iň aňsady cenneti meýessir ederiz. Ýöne kim husyt bolup, mıskanç bolup, özüni hiç zada mätäç hasaplamasa ve ol iň ýaxşy sözi yalan hasaplasa, onu iň kıyna dozaka salarız. Aşaklygyna togalanyp dozaka düşen wagty mal mülküniň ona peýdasy degmez. İnne aleyna lel huda ve inne lena lel ahirete vel ula fe enzertukum naran telezza la yaslaha illa leşka ellezî kezzebe ve tevella ve seyucennebuha etqa ellezî yud'i malehu yetezzekka ve mâ li ehadin indehu min ni'metin tujza illa ibtigâye veşhi rabbihil âlâ ve la seffe yerda. Doğru yol görkezmek elbette bizim işimizdir. Ahiret ýaly dünýä hem elbette bize degişlidir. Inde men size alaw satjan bir oduň bardygyny duýdurýaryn. Ol oda dini yalan hasaplap, yüzünü öwren bedbaht günäkardan başgasy girmez. Emma Allah özüne garşy gelmekden gorkany ve özüni günälerden saplamak üçin Allah'ın ýoluna emlägini sarf edeni ondan daş saklar. Ol kişi beren zadyny özüne edilen bir ýaxşylygyň öwezi hükmünde bermez. Bereni sebäpli hiç kimden sylaga hem garaşmaz. Ol beren zadyny diňe beýik perwerdigaryny razy etmek üçin berer. Özü hem ahirette elbette hoşnut bolar. Sadakallahul azim. Beştaýda Zuha suresi. Zuha suresi Mekke'de inen sürelerden bolup Zuha suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 11 ayatdan ibaretdir. Sürenin ady ilkinji ayatda agdalýan ve kuşluk wagtyny aňladýan Zuha sözünden alınandır. Bu süre Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Allah'ın veren nigmatlary ve şükür etmek baradadır. 11 ayettir.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve-duha vel-leyli iza saja. Ma vedda'aka rabbuka ve ma kala. Velil-ahireti hayrun laka minel ula. Ve la seffe yu'tika rabbuka feterda. Elem yecdke yetimen fe'ava. Ve vecedeke dallen fehada. Ve vecedeke ailen fe'agna. Fe'emmal yetime fela tahhar. Ve emmesselle fela tenher. Ve emme bi nimeti rabbika fehaddis. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen boşluk vaxtına ümsümlüge giren vakti giýje kasam bolsun. Senin perwerdigaryň seni terk etmedi ve sana gaharlanmady. Düşündürüşi Peygamberliğin aleyhissalatu vesselam başlangıç döwründe az wagtlyk wahy kesilýär. Kapyrlar hem bu ýagdaýdan peýdalanyp perwerdigaryň seni terk etdi, taşrady diýip oňa gyjarat berýärler. Bu sözler peýgambere beren ýokuş degipdir. Netijede bu ayet indir. Taky ahiret senin üçin dünýäden has haýyrlydyr. Sen perwerdigaryň özüňe berjek saatlaryndan razy bolarsyň. Eýsem, ol seni yetim wagtyň tapyp sana himayet edip seni goramadymy? Eýsem seni diniň hökümlerinden gümra bihabar haldakyň tapyp sana dogry ýoly görkezmedimi? Eýsem seni mätäç ýagdaýda tapyp gurply etmedimi? Şonuň üçin sen hem yetime gaharlanma. Dillekçe gödek bolma, yüzüni alyp ony gowma. Perwerdigaryň nigmatlaryny bolsa insanlara aýt, ýatlat. Sadakallahul azim. Ve eziz oğullar, eziz eldeşler, bugün nesip etse hadislerden derk geçeli. Soňky döwürde kem hadislere ellemedik. Meselem hayır işlere howlukmak ve hayır iş diye. Hayır işlere howlukmak ve hayır iş etmek isleýänleri bolsa ikirjengden men çyn ýürekden ýapyşmaga höweslendirmek wagt diye. Allah Taala aýtdy, ýaxşy işlere howlugyň. Bakara 148. Allah Taala aýtdy, perwerdigariňiz tarapyndan boljak magfirete, ýalkawlyga hem-de takwalar üçin taýýarlanyp goýulan iýni asmany hem ýere barabar jennete howlugyň. Ali İmran 133. Ebu Hureyre'den Allah'ına razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Haýyrly we ýaxşy işleri etmäge howlugyň. Çünki ýakyn wagtda garanky giýjäniň parçalary ýaly şeýle bir fitneler dörer. Adam ertirine mümin halynda bolup, akşama çelle kafir bolar. Gijesini mümin bolan halynda geçirip, daňyny kafirlikde atyrar. Dünýä maly üçin dinini satar." Tövbe estağfurullah. Ebu Sirvar Ukba ibn Haris'ten Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre şeýle diýär: "Men Medine'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ýyzyna ikindi namazyny okudum. Peygamberimiz eýdine salam berenden soňra howlukma çykaldy. Adamlaryň omuzlarynyň arasyndan ätläp aýallarynyň biriniň öýüne girip gitdi. Adamlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem belli ýagdaýda howlukmagyny gen gördüler. Az wagtdan soňra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olaryň ýanyna geldi we öz howlukma çykalyny gen gören adamlary görüp şeýle diýdi: "Öýümizde bir bölek altyn kümüş böleginiň bardygy ýadyma düşdi we onuň meni Allahyň ibadatyndan saklamagyndan gorkdum-da tiz wagtda onuň adamlara dagydylmagyny emir etdim." Buhari'nin başka bir rivayetinde şeýle diýär: "Öýde sadaka malymdan bolan bir bölek altyn kümüş goýupdym. Olaryň gijesini öýümde galmagyny ýagşy görmedim" buýurdylar. Ebu Hureyre'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber günü şeýle diýdi: "Elbetde men bu baýdagy Allah'ny ve onun ilçisini söýýän adama berjekdirin. Allah Hayber'i onun eli bilen aljakdyr." Ömer Allah'a razı bolsun, men emir bolmagy diňe şol gün arzu etdim ve bu iş için meni çağırmagyny umyt edip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme görünmäge çalışdym. Emma Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ali ibn Ebi Talib'i Allah'a razı bolsun çağırıp baýdagy oňa berdi we oňa ýöre Allah sana ýeňşi miýesser edýänçe sagyňa soluňa garama diýdi. Ali Allah'a razı bolsun biraz ýöräp durdy, soňra ýzyna garaman "Ya Resulallah, adamlaryň näme etmekleri üçin söwüşeýin" diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'dan başga hudaýyň ýokdugyna ve Muhammed'in bolsa Allah'ın ilçisine şaýatlyk berýänçeler söwüşkin. Egerde şeýle etseler, şaýat bolsalar, senden mallaryny we janlaryny gowradyklary bolar. Megerem ceza hakly bolan adamlar beýle bolmaz. Olaryň hasabyny bolsa Allah'ın özi alar diýdi. Ömrüň ahyryna haýr işleri artdyrmaklyga höwes döredýän babdy. Allah Taala aýtdy: Eýsem biz size öwüt nesihat kabul etjek kişi öwüt nesihat alar ýaly uzak ömür bermedikmi? Size duýdurujy peýgamber hem gelip dahyry. Fatır suresi 37. ayet. Abbas ve muhakkik alimlerin aýtmaklaryna göre bu ayetin manysy size 60 yıl ömür bermedim mi diýdigidir. İnşallah tizden aýdyp geçjek hadisimiz hem muny açyklap gelýär. Bir kowla göre ol 18, başga bir kowla göre 40 ýyldyr. Bu söz Hasan Kelbi ve Masrukyň sözüdür. Bu İbn Abbas'tan hem rivayet edilipdir. Medineliler meşgul bolandyklary gerek. Medineliler 40 ýaşlaryna ýetenlerine dine ibadet bilen meşgul bolýandyklary hem rivayet edilýär. Bir näçeler bolsa siz ululuk balagat çağına çenli ýaşatmadykmy diýdiler. İbn Abbas'ın ve cumhur alimlerinin aýtmaklaryna göre Allah Taala'nın size duýdurujy hem gelip dahyry diýen sözünden maksat ol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. İkrime ibn Übeyye ve başkalarının aýtmaklaryna göre ol garrylykdyr. Dogrusyny Allah'ın özü gowy bilýändir. Ebu Hureyre'den Allah'a razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär: Allah Taala 60 ýaşa çenli ajalyny gijikdiren adama hiç hili özür bahana goýan däldir. İbn Abbas'tan Allah'a razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýýär: Ömer Allah'a razı bolsun Bedir söwüşine gatnaşan ýaşuly sahabalar bilen oturan meclisine meni hem ekdirdi. Olardan biri içini hümledip Hazreti Ömer'e şeýle diýdi: Bu näme üçin biz bilen bile girýär? Bizim onun ýaly ogullarymız bara diýdi. Hazreti Ömer olara: Elbette onun kimligi size ma'lumdur diýdi. Hazreti Ömer bir gün meni çağırıp olar bilen birlikde meclise saldy. Bu gezek meni olara görkezmek üçin çağıranyny aňýardym. Hazreti Ömer: Haçan Allah'ın yardımı gelse ve fetih Mekke müşriklerden azad edilse diyen ayeta nähili düşünýärsiň diýdi. Olaryň bir näçesi haçan bize yardım gelene ve fetih etmeklik miýesser edene Allah'a hamdü sena aýdyp ondan magfiret, günah geçmegini soramak bize emir edildi diýdiler. Bir näçesi bolsa dymdy da hiç bir zat aýtmady. Sonra Hazreti Ömer maňa seredip: Ey Ibn Abbas, senem şeýle diýärmiň diýdi. Ýok diýdim. Sen onda näme diýýän diýdim. Men ona bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ajalynyň ýakyn gelendigini bildirýän süredir.
Allah öz peygamberine haçanla Allah'ın yardımı gelse ve fetih edilse, yani Mekke müşriklerden azad edilse, bu senin ajalın yakınlaşandığının alamatıdır. Rabbına hamd bilen tesbih et ve onun mağfiret dile. Şüphesiz ol tawbaları kabul edici diligidir diýdim. Şol wagt Omar Allah ona razı bolsun. Benim şu süre hakda senin aydınlarından başkalar bilmeýärim diýdi. Ayşe'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haçanla Allah'ın yardımı gelse ve fetih Mekke İslam'a girse, fetih edilse diyen süre inenden sonra her namazın rükûna ve secdesinde ey Rabbimiz sana hamdü sena edip seni pekleýärin. Ey Allah benim günlerlerimi geçtiğip aydırdı. Buhari'nin ve Müslim'in sahih hadislerinde Hazreti Ayşe'den Allah ona razı olsun rivayet edilen başka bir rivayete göre şeýle gelýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rukunda ve secdesinde Allah'ım Rabbimiz sana hamd etmek bilen seni pekleýäris. Allah'ım men bağışla, günämi geç diýip köp gaýtalardy. Ol şeýle etmek bilen Kur'an'da aýdylan Rabbına hamd etmek bilen onu pekle, tesbih aýt, ondan mağfiret, yani günäniň geçmekligini sonra diyen ayetleri öz durmuşuna geçirýärdi. Müslim'in rivayetinde şeýle gelýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölmezinden Subhaneke Allahümme ve bihamdike estağfirike ve etûbü aleyke. Allah'ım sana hamd etmek bilen seni ayıplardan pekleýärin, senden yalkawlyk soraýaryn ve sana tawba edýärin diýen sözünü köp gaýtalap başlady. Hazreti Ayşe Allah ona razı bolsun aýdýar. Men Peygamberimize ya Resulallah, men sizin bu kelimeleri köp aýdýanyňyzy görýän. Ol aýdýan sözleriniz näme diýip soradym. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem maňa meniň ummatynyň içinde maňa bir alamat goýuldy. Açanda men onu gören wagtym Allah'ın yardımı ve fethi gelse diýen süräni okaýaryn diýdi. Müslim'in başka bir rivayetinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Subhanallahi ve bihamdihi estağfirullahi ve etûbü ileyh cümlesini köp gaýtalardy. Hazreti Ayşe Allah ona razı bolsun şeýle diýär. Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah, men sizin Subhanallahi ve bihamdihi estağfirullahi ve etûbü ileyhi Allah'a hamd, övgü ve tesbih edýärin, Allah'dan yalkawlyk soraýaryn ve ona tawba edýärin diýen cümlesini köp gaýtalýanyňyzy görýärin diýdim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbim maňa ummatymyň içinde bir alamat görjegimi habar berdi. Men alamaty gören badyma Subhanallahi ve bihamdihi estağfirullahi ve etûbü ileyh sözüni köp gaýtalýaryn diýdi. Ol men bu alamaty Allah'ın yardımı gelse ve fetih nesip eden bolsa, adamlaryň bolsa topar bolup Allah'ın dinine girenini gören bolsaň, Rabbına hamd ve tesbih aýt ve ondan yalkawlyk sora. Çünki iň köp tawbalary kabul edýän, oldur diýen sürede gördüm diýdi. Enes'ten Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat bolmazdan öň Allah Taala wahy Kur'any indermesini ýygyjamlaşdyrdy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem wahy inmesinin iň ýygyjamlaşan wagtynda vefat bolupdy. Cabirden Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär. Her bir adam näkili halda ölen bolsa, şol halda hem dirililjekdir. Yoktan var eden Yüce Allah Taala bizleri sevgili
bendesi hayır işler üzere, iman üzere şehadet getiren bendelerden nesip eylesin. Hayırlı amal bilen huzuruna çıkan bendelerden eylesin. Özlerinden razı olan bendelerden eylesin. Allahümme inne eselike imanen daim ve eselike kalbe haşu ve eselike minnah ve eselike sadık ve eselike dinin kayyımı ve eselike afiyeten min kulli belek ve eselike timamel afiyet ve eselike dimamel afiyet ve eselike şükrü afiyet selamun nas. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena gfirli ve li ve lideye ve lil müminine yevmekun hisab. Rahmetke ya Erhamer Rahimin. Allahümme eşkili zalimine bil zalimin ve ehmin beynekim salimin. Ey Allah'ım ya Rabbim, okumuş olan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan ayetlerden okumuş olan Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden hasıl olan sevaplardan soğuz ettik avvelen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ruhlarına ashab-ı kiram, ashab-ı hud, ashab-ı şühedâ-i hud, Adem Aleyhisselam'dan ruh geçen bütün mümin ruhlarına imanla kemra mekanları cennet firdevs olsun ya Allah'ım ya Rabbim. Kitapları sağından verilenlerden olsun. Ya Allah'ım ya Rabbim, bizleri Türkmenistan'ın halkını, pek niyetli ümmeti Muhammed'i pek niyetli kullarını özün yalkaveri bize iman, kuvvetli iman, azı birlik ve cevislik verip zalime karşı durup bilecek milletten eyle bize. Ey Allah'ım ya Rabbim, hakkımızda hayrat hasenat nasip eyle. Yurdumuzda çağlarımız yetim gezmesin, kızlarımız yesir gezmesin, ene atalarına kovuş olayı, maşgaralar, ayarlar birbirinin ayarı, diri dur gezmesinler. Ey Allah'ım ya Rabbi, bizim birbirimize kavuşmamızı, yurdumuza hasken gullep hazırlap etmemizi, yurdumuza ağzı birlikte iman ve aylığına, sağlık damatta gezmekimizi, dünya yüzünde zalimliğe göre yol edilecek olsa, dünya yüzündeki zulümlere karşı görüşte, bize kim yurdumuzun içinde zalime karşı ağzı birlikte görüşmekimizi ve dövrün talabına layıklıkta bir ganca kan hem dökmeyen, elimize yarak hem almayan, akıl yolu bilen, paygaş yolu bilen, kanun yolu bilen amala aşırmaklamızı özün nesip müyesser eyle. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Rahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn, ihdinas sıratal mustakîm, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim velezzâllîn. Amin ya Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Sağ olun eyleşler. Allah emanetsiniz. Yine de etir görüşenecek nasip olsa, Allah hayırlısını verse, inşallah ömür verse.